bolup akylsa gabat geldiňmi? Ýa ýagynyň naýzasyna ildiňmi? Ýa zyndanda ýesir bolup galdyňmy? Örtenýän men bilmezmi sen artyk çak? Örtenýän men bilmezmi sen artyk çak? Men oba baryp, Aýna habar bereýin. Waý, aýtma, aýtma, hiç zat aýtma, özüm bilýän. Näme bilýäň? O diri. Saňa öwlüýäň ýanynda garaşýar. Bar! Kaka! Ýok, bu men hanym. Seň kakaňy uruşda öldürdiler. Men ony getirdim. Ol şu ýerde. Haşymjan gaçaweri! Aý, dur! Dur, ataryn! Aglama Aýna. Göz ýaşyň peýdasy ýok. Alaç näme hemme zat bize garşy. Ynha men obama-da baryp bilmän ýörün. Bolmasa bir ýerden gaçaly. Bolýa, gaçaly. Aglama. Agşam ara gaçar. Ýok, häzir. Artyk! Ýar ataryn! Ýar atmaň! Sen maňa jogap berersiň diýip aýtmanmydym, a? Tor atma! Ony şähere eltmeli. Ol. Hä, batyr, paýyňy aldyňmy, ýa? Artyk han, ak patyşanyň adyllygyny gördüňmi indi? Artyk! Mert dur! Öz başyny bela sokdy. Bolotnoý jan, ýalbarýaryn, meniň oglumyň günäsini geç. Ol meniň ýeke perzendim. Maňa rehimiň gelsin. Buýruk ber. Ýalbarma eje, bar öýe gaýt. Ýalbarma diýýän. Men gaýdyp gelerin. Seň ogluň jenaýatkär. Gözüňi ýonmak bilen sökdür. Baryňyz ýer-ýeriňize. Almagylara tarap ugraň. Ugratmaly. Olara münüň. Artyk jan! Artyk. Artyk, sen nirä alyp barýar? Biz näder? Otur! Ýör. Artyk Babaly, gozgalaňa gatnaşanyňyzy boýun alýaňyzmy? Hawa. Ýolbaşçyňyz kimdi? Özümiz çozduk. Maksadyňyz nämedi? Siziň patyşaňyzy pyzyp taşlamak. Şol gün siziň araňyzda ruslaram barmydy? Birem ýokdy. Ruslardan kim bar diýip sorýan. Bileňokmy? Hiç kim ýokdy. Hany başlaň. Ýeri! Sen indem ruslardan kimiň gatnaşanyny aýtmazmyň? Ýok. Ýokdy! Äkidiň! Kameradan gatnaşyk. Kim şu ýerde bar? Açyň! Açyk! Iwan! Hany seni bir göreýin. Berekella, biçe bolsa ýagşydyr. Ýör. Azatlyk ýoldaşlar! Azatlyk! Rewolýusiýa! Indi sen azat adam. Iwan. Näme? Saşadan habaryň barmy? Saşa dereksiz ýitdi. Sen ony gören-ä dälsiň. Saşany öldürdiler. Şol gün stansiýada. Men ony obamyzda jaýladym. Ol kimiň işikä? Bilmedim-de. Şol wagt çar tarapdan atýardylar. Eziz hanyň yzynda seň näme işiň bardy? Näbileýin. Indi boljagy boldy. Ýamany erbetlik bile gutardy. Aýby ýok, patyşa barka-da sürýärdik. Patyşasyz hem sürmek bolar. Aý, siz entäk düşüner gidersiňiz. Aý, bu ýerde düşünmez ýaly zat ýok. Hökümet barka düzgünem bardy. Hany indi näme? Ne hökümet bar, ne-de düzgün. Näme boljagynam bilýän ýok. Näme üçin bilýän ýok? Biziň diýen hökümet bolar. Rewolýusiýa üçin içeliň. Näme üçin içýäs? Näme, halaňyzakmy? Halamasaňyzam içmeli. Aý, sen oýun edýärsiň, how. Ýok, men oýun edemok. Aý, diýseňem-ä. Içiňizde diňe şu adam düşünýän borly çemeli. Gulluhan dogry adam ol. O diýen bolmasa-da ýeterlik bardyr. Ýaşuly goş obasyna gidýän-ä dälsiňiz-dä? Ýok, hanym. Salowmaleýkim. Ýaşuly goş obasyna gideňokmy? Salowmaleýkim. Amanlyk han. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Be, artyk bu sen badyň. Boşatdylarmy? Ýa-da gaçdyňmy? Gaçman edip boşatdylar. Hä, gel otur men häzir gel. Elbetde özüň gowy düşünýänsiň Dawully han. Täze hökümetiň tarapyny tutýaň. Onuň maňa-ha geregi ýok. Her öňýeten gedaý dil açyp başlapdyr, how. Indi birhili deputatlaram saýlajaklarmyş. Goý saýlasynlar. Meni saýlarlar. Seni? Gyzyl bandam dakynarmyň? Dakynaryn. Dakynaram. Hüm, näme dakynman? Artyk gelipdir. A? Artyk Babaly. Ol nirede? Otamda otyr. Nahar soraýar. Gazamatdan ýaňyja çykan bolmaga çemeli. Özi hor. Egin-başy sal-sal. A. Ynha kim onuň aladasyny etmeli. Ol munuň gelinligini alyp gaçypdy. Men onuň kellesini keserin. Otur, näme gyssanýaň? Otur babalyja. Aýryl! Onda howlukma diýýäň-dä. Indi sypdyrman-la. Onuň gazamada düşeni bähbit bolupdyr, ýogsam men ony bireýýäm kakmaşardym. Meniň sözüme oňa bir okara palaw ber. Gully han sadaka hökmünde berýär diýersiň. Şu palawy saňa balasyna iberdi, sadaka bolsun diýýär. Sadaka? Walla ynanaý, üstüne goşýan zadym ýok. Şeý diýsene asyl Gully han. Sadaka diýýäniň? Sen hemişe-de rehimlidiň. Haçan atymy baýa sataňda-da, meni türmä basdyraňda-da, ejemi ädigiň bile depeňde-de, ine seň sadakaň. Al, ine, me! Ýadyňdamy, gijäniň içinde ýerimden turzup haýbat atanyň? Men haýbat atmaryn. Şu naganyň gulajygyny bir gysyp goýbererin welin, wessalam, dünýä inmedik ýaly bolarsyň. Gaýratyň bolsa at, haýyn! Ýok. Bir gülle seniň üçin aňsat ölüm bolar. Garnyňy silkip, içegeleriňi aýagyňa çolamak gerek. Seniň pikiriňçe patyşa bolmasa mendenem ygtyýar gidäýendir öýtdüňmi? Ýok, Artyk, men öňem hökümetdim, häzirem hökümet. Düşündiňmi? Ol düşünenem bolsa, men-ä düşünemok. Artyk, tur ýeriňden. Ýeri meniň wepaly nökerime näme etjek bolýarsyňyz? Han aga, sag-aman geldiňizmi? Näme jogap bermeýärsiňiz? Batyrlar, onuň depesiniň ýekeje tüýem gymyldamaly däldir. Gömüňe çekiň! Ulan! Ulan! Nähili bolup Artygyň aty ýene seň eliňe düşdi? Ol howluda dur. At eýesine bermeli. Özüňem pyýada gaýdarsyň. Ilerik bile gideli diýemde, giden bolsaň, gapana düşmezdiň. Zyýany ýok. Indi biz ýeke däl, dagdan arkasy bolanyň daşyna ýüregi bor. Patyşa ýykylan bilen duşman gutaranok. Biz entäk köp göreşmeli bolarys. Kimiň garşysyna? O nähili kimiň? Halkyň duşmany gytmy näme? Eý. Artyk, indi seni hiç ýere goýbermen. Atymy alyp bereňe köp sag bol, han aga. Ýöne welin, men häzir galyp biljek däl. Obalar aşyp diýýärler. Maşgala ýagdaýym nähilikä? Elbetde. Baryp gör. Soňra obaň ýagdaýlaryny maňa-da gürrüň berersiň. Ýöne köp eglenme. Sen maňa bu ýerde gerek borsuň. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Aman hanym. Aý hanym. Bir döwüm çöregiň ýokmy? Çagalar ajyndan ölüp barýar. Ne ýaşuly? Taňry ýalkasyn. Ýene-de ýokmy? Aý. Ýene-de ýok. Ýok-da ýaşuly wah bolsa bererdim welin. Wah, jigileň ýok bolsa bererdim. Ýeňňe ýok. Ejejan, bu men. Artyk jan! Eje, şeker. Eje. Balam. Şeker. Artyk jan. Balam. Geldiňmi? Balam geldi. Geldim eje. Sag-aman geldiňmi? Goý, goý. Balam geldi. Ejejan, goý, goý. Men maý tapsam, şähere ylgaýardym. Senden habar biljek bolup, türmäniň gapysyny saklap, aglaýa-aglaýa gaýdyp gelýärdim. Allatagala bize rehmedini bolmaga çemli. Seni bize gaýdyp berdi. Indi seni görerin diýip tamam etmeýärdim. Artyk jan, sen bäriň bak, sag-aman geldiňmi? Biriniň gelýänini görýändim, bu kimkä dällerim diýen. Sakgal-murt basyp gidipdir-ow, tanamajak boldum. Ak bile weli derrew tanadym. Şöhün sakalyň meni tagallapdy. Aý, murtuňam gerek ýok. Ýogsam gyzlar seni halamaz. Ana, eýýäm geleniňi bilipdirler. Artyk jan, sen olarla gürleşip gör. Olar saňa köpden bäri garaşyp ýördi. Artyk hanaý şäherden hem gep gürrüň bar. Hawa hawa, patyşa ýykylamada häkimiýet kimiň elinde? Aý, düşer ýaly däl how. Bize-hä uruş bolmasa bolýa. Uruş bolsa bolup geçsin-de walla. Bile uruşa diýmeseler bolýa. Uruş-a boljak dostlar. Sizdenem sowulyp ýetişmezmikä diýýän. Aýna. Artyk! Aýna, meniň Aýnam. Maňa garaşýaňmy? Garaşýan. Hemişe garaşýan. Gördüňmi, men geldim. Artyk, indi sen hiç ýere gitmersiň gerek? Ýok. Waý, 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 waý-eý. Zordan geläýdim. Waý-eý. Size näme boldy, baba ýeňňe? Haçan öýlenjek? Ertir. Wah, Taňry ýalkasyn, Hudaýa şükür-eý. Sen sebäpli gün görendirin-eý. Waý, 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 waý. Siz kim bolarsyňyz? Keseki däl, özli-özümiz. Men ýoldaş Çernyşowyň ýanyna. Geçiberiň. Salam ýoldaşlar. Salam. Salam ýoldaşlar. Salam. Men Gully han. Sowetleriň deputaty. Meni düýn saýladylar. Halk ynandy. Otlyýan. Göwnüme bolmasa men sizi ozalam bir ýerde gören ýaly. Bolup biler. Ynha men türkmen ýigitlerini getirdim. Olar Gyzyl gwardiýada gulluk etmek isleýärler. Ýaşasyn Sowetler hökümeti! Biziň hemmämizem garyplardan. Hemmämizem siziň tarapyňyzda söweşmäge taýýar. Örän ýagşy. Sowetleriň tarapynda bolsaňyz, geliň ony siziň bilen birlikde berkideliň. Ýogsam näme? Biz indi siziň bilen ahyryna çenli. Siziň şu günki getiren ýigitleriňiz türkmenleriň birinji rewolýusion otrýadyna goşular. Iwanyň ýanyna mümkinmi? A, näme gerek? Iwanyň ýerine bu gün men. Näme, seni Eziz han iberdimi? Ýa-da ol seni eýýäm kowdumy? Iwanyň ýanyna näme diýip geldiň? Indi rewolýusiýa sokuljak bolýarmyň? Bengal deýýus bilen meň ýolum bir däldir. Bar, bar, gümüňi çek! Tutuň ony, adamlar! Tutuň ony! Öňünden! Seň ynsabyň nirede? Bir dogramçy et üçin adam öldürmedigiň aýtjak däl. Men ony gowusy ite bererin. Bolduň meň başym ynsaply. Mawy? Artyk! Artyk! Hä, meniň wepaly nökerim. Sen eýýäm şäherdemi? Haçan geldiň? Näme üçin meň ýanyma geleňok? Halkyň şeýle ýagdaýyna neneň çydap bilýäň? Olar ajyndan gyrylýar, sen haçan kömek etjek? Olara aç etmen diýip sen söz beripdiň ahyry. Han aga, rehimiň gelsin. Baýlar galany gidýär. Ýuwaş. Ýuwaş. Men hemişe siz bilen. Beren sözümde-de hemişe tapylýandyryn. Şu galla seňki. Sakçy goý. Bolýar. Ýör. Bärik gel. Dur. Lan, onam aç. Ha, bolýar han aga. Eziz han, başyňa döneýin. Men seň öz adamyň ahyryn. Seň ýadyňda men saňa kömegem edýädim. Men talamy, ýagdaý bolsa men özümem berjek ahyryn. Ýok, garyp düşmersiň. Ammaryň galladan doly. Eziz han, näme üçin meni talaýaňyz? Arslan, Hawa. Garşylyk görkezen itden çykaryň. Eý, sen! Eziz han, başyňa döneýin. Men seň öz adamyň ahyryn. Me, Özümiň iňlis tüfeňimi saňa berýän. Ýeri niçik, sözümde tapýaň gerek? Hawa, indi men saňa ynanýan. Ýör bally. Salowmaleýkim, baý aga. Ýeri-how adamlar, eýgilikmi? Siziň ýanyňyza geldik, baý aga. Halk aç, seň gallaň köp baýlar taryplar bilen. Açlykdan horlanýan ýeke olar däl. Aý näme ýörite gelipsiňiz? Diläp dursaňyz bir gadak ýarym gadak beräýer. Bir gadak ýarym gadak? Näme biz gedaýmykak aýt? Bir gadak ýarym gadak bilen özüň oňýarmyň? Aňsatlyk bilen sypjak bolma, baý. Gowulyk bilen bermeseň, güýç bilen alarys. Artyk bu ýerden tek men hojaýyn. Egniňdäki päwülleriňe buýsanma, tiz sypyrdaryn. Hany. Waý, işimiz gaýtdy. Kömek edeweriň, adamlar! Hemme ýerini gözläň. Mende galla ýok diýýän. Toba estagfurallah. Goýberiň meni. Aýdar goýberiň meni. Goýberiň meni, näme saklaýaňyz? Mende galla ýok. Bar gallany biz özümiz iýip gutardyk. Munuň gizlän zadyny heý tapjak gümanyň bar. Mende galla ýok diýýän gözleseňizem tapmarsyňyz. Siz näme edýäniňizi özüňiz bilýäňizmi weli? Adamlar! Men uryny bilýän, ýörüň. Durma! Öz hojaýynyny satdy haramzada. Artyk bu ýerden diri gitmez. Men ony häzir. Häzir ozal näme işleýärdiň? Aý, aý, Batyjan, olar bilen deň bolma. Adama ýanaşma. Talaýan adamyň bilip talamaly. Men talamadym-a. Onda Halnazar baýyň ähli gallasyny eline alan kim? Men özüm üçin alamok ahyryn, ile paýladym. Ile paýladym. Baýlar bilen aram pozjak bolma. Olar häzir maňa seň iliňden has geregräk bolsa näbilýäň. Indi ikimiz açygyny aýdyşaly, dogrymyzy. Biz kimiň garşysyna uruşýas? Belki garyplaň garşysynadyr? Näme dymýaň? Sen maňa jogap ber ýa-da men gidýän! Onuň ýaly sowallara men jogap bermeýärin. Ýör, wekiller maňa garaşyp oturandyrlar. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam eziz han. Salowmaleýkim. Waleýkim. Otur. O wekiller, men sizi möhüm işler barada geňeşmäge çagyrdym. Sebäbi paýhas hem güýç sizde. Men bolsam siziň maslahatyňyz bilen Şu başagaý eýýämde öz halkymyň kerwenini nirä dartmalydygyny çözmeli. Eziz han, bir zat soramak bolarmy? Sora. Eziz han, şol meniň gallamy talan seniň ýanyňdaky oturan ýigidem wekilleriň birimi? Gallany talan? Eger-de her bir öňýeten gedaý päwün dakynyp, seniň adyňdan ülkäniň iň abraýly adamlaryny talap ýörse, munuň soňy nirä baryp ýeter? Aýdýa Halnazar. Ol meň ýüzbaşym. Edermen nökerlerimiň biri. Menden bidin hiç kimi talamaz. Diýmek, özüň buýrupsyň-da? Hawa, özüm. Onda munyň Eziz han iti Alla uran ýaly bolmaýarmy? It itdir-dä. Ursaňam bor, öldürseňem. Wekiller, maňa mälim bolşuna görä, bolşewikleň hökümeti bizi ýok etmek üçin taýynlyk görýärmiş. Dünýäniň güýçli döwletleri bize öz häkimiýetimizi, türkmen häkimiýetini döretmäge kömek bererler. Elbetde, iňlisiň penasynda bolmaly. Saklanyň! Ýaşuly salowmaleýkim. Waleýkim essalam oglum, geçiň oturyň. Ýaşuly men köpden bäri şäherde bolman. Bu ýerde häzir häkimiýet kim gelindi? Düşer ýaly däl ýagşy. O tarapda sowet hökümeti, bu tarapda bolsa Eziz han. Näme ol ýene gaýdyp gelindi? Şu ýerde bolsa geldigi borda. Haý kaýnalar aý ýürek etseler, çyk! Haý meniň mezegime ýol beriň, how! Gysganma-da paýlaber. Oturyň, oturyň, turmaň, turmaň. Alyň, toýy paý alyň. Noş bolsun, iýeweriň. Toý paý alyň. Alyň. Waý, bolşuň nähili? Sen näme dädeleşiň? Eber. Hany ýüzüni görkez, belki garry bolaýmasyn. Çaşy bolsa kim bilýär. Gelni şuňa diýäýseň, bu gyz ýaly edil perizat bar. A muny tapberen özümiz ahyry. Kaka! Näme kaka? Ol Eziz hanyň ýüzbaşysy. Gördüňmi? Sen Halnazar bilen gidişýäň-ow. Ilk-ä gallaryny aldyň, soňra-da gelinligini. Oturyberiň, oturyberiň. Göreli wakaly, meniň wekiljiklerim bu gün näme derlerkä? Ýene-de iti alla urmak nämä gerek diýäýmeseler. Han aga, wekiller ýygnandylar. Ynha bardym. Dur! Kim gelýär? Artyk! Aşyr bu sen basyl. Dagy kim bor öýtýäň? Aşyr. Artyk! Aşyr! Awy! Aşyr. Seni gaty göresim gelýärdi, senem. Ba, sen Gully han bilen-ow. O ne Gully han? Men Gyzyl gwardiýada. Sizem çagyrýan. Eziz han basym dagar. O sizi aldýar. Barmagül, men häzir barýan. Men gitdim. Biz ýene görşeris. Men siziň tarapyňyza geçmen. Näme üçin? Näme üçin? Gulluk han araňyzda. Oň kimdigini bolsa ikimiz gowy bilýäs. Ýa ýadyňdan çykardyňmy? Ýatladaýyn. Gerek däl. Gully han hakda gürrüň entäk öňde. Oň üçin ol gowulyk bilen gutarmaz. Men indi bu zatlara ynanmaýan. Gürrüň gutardy, ötäýt. Ýörüň oglanlar. Eziz hanyň saraýyna çozmaly. Atlary buka äkidip. Oglanlar yzym bilen. Ýasan bolsa bu meselede iňlisler bize arka durjak, ýagny başga söz bilen aýdanda biz bu göreşde ýeke boljak däl. Elbetde biziň öňümizde-de käbir şertler goýýarlar. Haýsy şertlerdigini soňra aýdaryn. Häzir gürrüň başga zat barada. Men sizden soraşýaryn. Kömeginden peýdalanmak üçin iňlisleri şu ýerik goýbermäge siz razymy? Goý gelse gelibersinler. Meniň pikirimçe kim bolsa-da bolşewik bolmasa bor. Menem garşy däl. Ýöne iňlisler bize näme kömek edip bilerkä? Ýarag berjekler, adam berjekler, elbetde, biziň nebtimiziň, türkmen pagtasynyň öwezine. Özüň gowy bilýäň, Eziz han, sen näme maslahat berseň, biz şonuň bilen bolubereris. Ýöne, näme-de bolsa, iňlissiz öz başymyzy özümiz çarap bilmermikäk? Ýok, çarap bilmeris. Ýogsam men olar bilen dilleşip ýörmez. Iňlis goşunlary taýyn bolup dur. Olar serhet ýakasynda jemlenip, meniň habaryma garaşýarlar. Be, bu nämekä? Biri atýar. Tizräk boluň. Pulemýodyň sesini ýatyryň. Dur! Togly! Atma! Eziz han, sen ot ýoluna tarap git. Ol saklanýan däldir. Seniň adamlaryň ele düşmezler. Olar obada garaşýar. Ýöne han kimiň seni halas edendigini ýadyňdan çykaraýmagyn. Ýadymdan çykarman, Gully han. Ol Aşyr ýaly-la. Aşyr? Bak. Aşyr! Baw gel kömek et. Seresap bol. Kimsiň? Bu men, Anna Petrowna. Art. Näme boldy, bu kim? Bu meň ýoldaşym Anna Petrowna, haýyş edýän, kömek ediň. Geçiberiň. Sumkany ber. Hany. Hana. Kim ýaralady? Men özüm ýaraladym. Açykda ýalňyşlyk bilen. Iwan nirede? Bilmedim. Anna Petrowna, goý ol entek şu ýerde sizde bolsun, haýyş edýän Anna Petrowna. Artyk. Belki, Iwan gelinçä garaşarsyň? Ýok, biz gitmeli. Ýör. Getir men daňaýyn. Artyk. Gan. Sen ýaralymy? Ýok, ýok. Hany şeker bärik ber. Artyk. Ogul, ogul bolar. Ýoldaşlar, munuň özi göz-görtele töhmet ahyry. Meni aýyplaýan kim? Nämede? Aýyplaýan men. Nämededigini bolsa eşitdiň. Siz meni geň görmeli zat. A siziň özüňiz kim? Ine men sosial rewolýusioner. Maňa şeýle töhmet ýüklemäge size kim ygtyýar berdi? Siz berlen soraga jogap beriň. Nähili edip Eziz han operasiýa wagtynda siziň gabygyňyzdan sypyp bildi? Ýagşy, jogap berýärin. Men ony görmedim. Biz onuň otrýadyny derbi-dagyn edýäris. Özi gaçypdyr. Nähili edip gaçanyny men näbileýin. Operasiýa ýolbaşçylyk eden siz. Şoňa jogapkär hem siz. Ah, men jogapkärmi? Ah. Siz hemme günäni ýoldaş Artamonow meniň üstüme atjak bolýarsyňyz-la. Ýok, ol size başartmaz. Size ýol bermezler. Meni halk tanýar, maňa ynanýar. Eşitdik, eşitdik. Bagyşla Iwan, şeýle Aşyr Sähediň aýdan zatlaryna ynanmak bolarmy? Onuň özi Eziz hanyňkyda boldy. Häzirem şonuň içalysy. Indi onuň nirä gaçanyny şondan soraý. Kes sesiňi haýal prowokator! Içaly diýýäňmi? Eziz hany gaçyryp goýberen seniň özüň dälmi? Jogap ber! Men geň galýan. Hawa, hawa, men dogrudanam geň galýan. Ýoldaş Gully han sowet hökümeti üçin göreşip, özüniň bize wepalylygyny subut etmedimi? Onsoňam, şol Eziz hany derbi-dagyn etmekligi ilkinji teklip eden hem-de gijeki operasiýa ýolbaşçylyk eden şo dälmi? Heýem-de indi oň üstüne şeýle bolgusyz günäni ýükläp bolarmy? Diýmek, onda Gully hanyň bigünädigini siz açyk bilýäňiz-dä? A onuň günälidigini siz açyk bilýäňizmi? Ony jogapkärçilige çekmegi talap ederçe bilýän. Mende-de, sizde-de öz ýoldaşymyza günä ýöňkemäge esas ýok. Elbetde, sizde hiç bir esas ýok, sebäbi siz operasiýa wagtynda uklap ýatyrsyňyz. Meniň üçin häzirki ýagdaýda Gully hanyň otrýad komandiri wezipesinde galyp bilmejegi aýdyň. Dogry! Dogry! Aýyrmaly! Eziz hanyň nähili ýagdaýda gaçanyny hem-de kimiň oňa kömek edenini bolsa harby tribunal anyklar. Tribunal? Ynha bular meniň adamlarymyň bir bölegi. Esasy güýçleri şäheriň eteginde. Ynha bular meniň adamlarymyň bir bölegi. Esasy güýçleri şäheriň eteginde. Salowmaleýkim. Tanyş boluň. Meniň wekillerim. Ine bu bolsa meniň iň ýakyn kömekçim. Men ony bolşewiklerden halas etdim. O, jenap Gully hanam maňa edil şonuň ýaly ýagşylyk edipdi. Jenap kapitan Tigjon, şu şertnama diňe bir biziň üçin däl-de, siziň üçinem amatlydyr diýip gol çekýänime şübhelenen dälsiňiz diýip umyt edýän. Ine şujagaz halyny biziň dostumyzyň alamaty höküminde kabul ediň. Baryň, Alla ýaranyňyz bolsun ballarym, Külli duşmanlara garşy agzyňyz bir bolsun, ýaraňyz ötgür bolsun, işiňiz şowly bolsun, murtuňyz towly bolsun, owmy! Yza çekilýär! Tiz boluň! Yza! Bahymrak! Ýoldaşlar, Artamonowy gören barmy? Hany Artamonow nirede? Ura, tizräk! Artyk! Gully han saňa şu köprüni sakla diýip buýurdy. Senden dälirediň, o nähili Gully han? Ha şol Gully han-da, ol häzir Erewkomy derbi-dagyn edip ýör. Gully han, sen ýalňyşýan bolaýma-ow? Ýalňyşma nireden, men häzir şol ýerden gelýän. Ýigitler! Şähere tarap elim bilen öňe! Olaň harby sowetiniň çleni komissar Artamonow. Örän ýagşy. Sen Eziz hany gözleýärmişiň. Ynha ol seň garşyňda. Hum, görýärin. Men size iň soňky gezek ine şuny aýdaýyn. Bu gün bolmasa-da ertir siziň gümüňizi çekerler. Itden çykaryň. Turuň! Açyň! Butnama Gully han! Sen indi hiç kime dönüklik etmersiň! Sen baş başlyklyk edýäň. Öz ornuňy bileňokmy? Bilýän. Men indi baryny bilýän. Men indi seň kimdigiňem, kim bilendigiňem bilýän, Eziz han. Ýaragy tabşyr! Ýok, han. Saňa hem-de seň hojaýynlaryňa garşy göreşmäge entek bu gerek bor. Soraň, kim duran ýerinden butnasa böwrüni garaldaryn. Ýigitler! Yzym bilen! Öňe! Jaýyňy tut. Nirä? O näme? Erkek adamlaryny dargydyp, indi aýallara güni galypmy? Gorkma. O seni urşa iberesi ýok. Sen oňa başga zat üçin gerek. Ine, bujagazam äkitmek gerek. Hanyň öňünden turmasa özüm alaýaryn. Ýa-da maňa bererdiň. Gyza degme! Ýer Haram Gyzdan eliňi çek! Eje jan! Haram Çek eliňi diýýän! Eliňi çek! Golaýyma gelme! Gelme diýýän! Artyk jan, sen nirde? Iwan. Aşyr. Biziň hemmämiz Gyzyl Goşunyň tarapyna geçmek isleýäs. Häzir men seni wagona, ýoldaş Kuýbyşewiň ýanyna elteýin. Belkäm ol seni kabul eder. Şeýle, gepiň gysgasy, siziň mundan ozal Gyzyl Goşunyň tarapyna geçmäniňiziň sebäbi, diňe wolostnoý Gulluhanyň şu ýerde bolany üçin eken-dä. Şeýlemi? Bu ýerde gep ýeke onda-da däl. Meň özüm Eziz hana gulluk etdim, ony gizlämok. Men Gulluhan bilen hasaplaşdym. Arman birneme gijräk. Näme gijräk? Artamony öldürdiler. Men gijä galdym. Diýmek, Artamonow öldürilipdir. Özüňiz dogry ýoldan azaşman gidermisiňiz? Bilmeýän. Walerýan Wladimirowiç, Artygyň ir-u-giç biziň tarapymyza geçjegine men ynanýardym. Ony iş ýüzünde synap görmek mümkin. Sizden haýyş edýän, meni synap görüň. Belkäm biz ony öz alyp gelen otrýadyna komandir edip goýarys. O-da bolýar. Goý komandir bolsun. Ýöne siz bir zat ýatda saklamalysyňyz. Artyk Babaly. Eziz han, Gully han olar halkyň geçmişidir. Olaň döwri hiç wagt dolanyp gelmez. Şoňa görä-de siz häzir birneme gijrägem bolsa, özüňiz üçin iň dogry, meň pikirimçe, aýgytly ädim ätdiňiz. Ine, şo gowy. Oň ýaraglaryny gaýtaryp beriň. Kabul et, ýoldaş komandir. Ho-ho, Gandym aga. Salowmaleýkim Gandym aga. Sen nire, bu ýerler nire? Saglykmy, gurgunlykmy, hanym? Obalaram saglykmy, Gandym aga? Bulaň ýany aýtmak bolýarmy, bular kim? Öz adamymyz, aýdybergin, Gandym aga. Onda gulak as. Aýna Bally bilen Pökgi balany öldürip gaçdy. Nire? Şol on altynjy ýylda gozgalaňçylaň gaçyp giden o aýna. Ine, olar ýylgynlykda gizlenýärler. Tapmak gerek. Kömekleşiň. Men siziň nirä barýanymy düşünmeýärin. Ol ýerde size Eziz han, iňlisler garaşjak. Gös-gönüsinden barýarsyňyz. Iňlisler diýsene. Aý biz olaň ýeňsesinden aýlanarys. Duýman urkalary basarys. Arkaýyn bol, Gandym aga. Rugsat etseň men sizi Atgydaň çölünden geçireýin. Bolýa, köp sag bol, Gandym aga. Onda gitdik oglanlar, meň yzymdan galmaweriň. Enesi, gizleniň olar gelýärler. Waý, şular gaýtdy. Çagany maňa ber. Baryň tizräk birden göräýmesin. Ýok, şuny öldürer. Ýok, bermen, bermen. Çagany maňa ber. Baryň tizräk. Waý, waý. Kimsiň? Bärik çyk! Artyk! Aýnam! Aýnam! Artyk! Sen nähili ullakan ýigit bolupsyň-a! Ahyry duşuşdylar-ow. Artyk jan! Artyk jan! Seret, ogluň uklapdyr. Indi galaý. Hoş sag bol. Ýoluň ak bolsun Annajan, hökman gelin gyzy men garaşaryn. Annajan. Anna Petrowna! Suw! Hernijik-de bolsa demir ýoluň boýy bilen gitsek nädýä? Ýok, o bolmaz. Aýlanyp barmaly. Diňe ýeňsesinden aýlanyp barmaly. Hany tur. Gaýrat et, tur! Gandym aga, bu nämäň alamaty? Muny biziň çopanlarymyz örüpdi. Bu ýerde kamsarlar ýatyr. Hemmesi 26 sany. Adamlary hüjüme galdyryň! Ýes! Duşmana tarap öňe!